Salam mehriban vatandaşlar. Salam Halmurada hoş geldiniz. Yine bugün sizin bilen yine de bir Türkmenistan'ın başka yurtlardaki diplomatik vekilhanalarına yine bir yüzlenme bilen çıkış etmekçi olduk. Şoň üçin şun Halmurada'nın kän işi olsa da şu yere çağırmana mecbur olduk vatandaşlar. Sebebi Halmurada'da şu temadan gaty köp zatlara bilgisi var deyip şoň üçin rahatsız etmeli olduk. Halmurada hoş geldiniz. Şunu aytıp bersek, şu biz muny Gurju Mejlisiň beýleki agzalaryny köp çykyş etip aşağı çyzyp aýtdyk da geçen ýylam şu Türkmenistanyň esasen mene türkmenleriň iň köp çykýan ýurdu bolan Russiýa, Türkiýe şu ýurtlarda ýerleşen diplomatik wekilhanalary ýagny ilçihanalary barada şolaryň borçlary ýerine ýetirmeli işleri barada kän gedek bil çykyş etip aýtdyk. Emma muňa garamazdan şuň küneçeli hiç ýeli ne web saytynda, ne başga ýerlerde, ne mediada, medianyň başga bir platformalarynda hiç bir sesi çykanat. Şu wekilhanalaryň esasen Russiýada ýerleşen Türkmenistanyň ilçihanasynyň o ýerde näçe sapar köp student ýaşlaryň kän bir ejir çekendigi barada biziň Halkyň Sesi media kanalymyzda da köp gezip çykyş edip aýtdyk vatandaşlar Halmurada. Şu arada şu Ukrainadaky 170 sany türkmen vatandaşymyzyň ýagdaýy barada da hiç haçan bir bilgi bermedi. Ýa-da şolaryň ýagdaýy nähili şonu izna gaýtaryp almak barada näme iş geçirdiler. Şu barada da hiç haçan bir ses çykmady Halmurada. Şoň üçin men biraz sizi rahatsız etdim. Şuň gün näme üçin diýsem şol diplomatik wekilhanalar şuň gün kimin hyzmatyny edýär? Ya halkyň hyzmatyny edýärmi ýa-da şuňky goşadyrnak içindäki bir kanun hökümetiň, bir kanun rejimiň hyzmatyny edýärmi? Şu Ukrainadaky ýanky ýesir düşen 170 diýip biz sanawyny berdik geçen ýyl. Ýadymyzda bolsa, şu 170 360 näçe sana ýetdi. Ondan soň vatandaşlar şu ýerde men Halmuradaga biraz söz bereýin. Öz pikirlerini halkymyz bilen paýlaşmagyny isleýän. Şoň üçin başlygyna Halmurada ilk bilen size bereli. Sağ ol kardeşim. Size de salam. Yurtdaşlar, sizin hemmäňize de salam. Sağ olun çağırýanyňyz üçin. Bu ajakan men aýdyp berýän halkymyza ýene bir gezek ýatlytmakçy bolýan hormatly yurtdaşlar. Men garşyňda oturan jana ajakan meniň kardeşim, bu mejlis boýunça Milli Halafet Komiteti boýunça onsoň bol Orsiýetde ýitirmedilen ihlas atyberdiýiň ejeti. Şu barada o da bir näçe gezek çykyş edipdik geçen bir ýyl ýarym dowamında ýöne şu näçeli belli külli hiç ýerden habar alyp bolmady. Ne Türkmenistan tarapyndan, ne onuň Orsiýetde ýerleşen ilçihanasy ýa wekilhanalar tarapyndan, ne de Ukraina tarapyndan ýetir düşdi ýa-da şoň jesedi meýdanyna tapyldy ýa başga bir maglumat, ne de Ors goşuny tarapyndan, ne de Orsiýadyň ýanky Harby ministrligi tarapyndan hiç ýerden setde çykan şu ihlas ataberdiýiň ykbaly bar. Bu arada bir näçe çykyş edipdik, şonu ýene bir gezek gaýtalamakçy bolýar, sebäp wagt geçip dur. O ýany aýdygan kardeşim bellep geçdi. Geçen ýyl çykyş edemizde ol 370 170 ýesir düşüpdi diýip aýtdyk da, ýanky Ukrainanyň eline diýerlikde. Şoň arasyny bir maýorym soňra videoda bardy, onu goýupdyk. Bir ýyl soňra da ýany bularyň sany 360-dan geçdi. Belki şuň 500 bellisi ýok. Ol biziň aýdýan zatlarymyz ol ýesir düşenleri bardy. Bu näçe adam Orsun yalan propagandasyny ağlanıp uruş uğradı Ukraina. Onun sağlığı bile belli. Yani şu problemi var. Problemi de o tragedi. Neyse, magal şol uruşa gidip yok olayan ya vefat olayan Türkmen yigitler edil Türkmenistan'ı nesel öldürüp inneki nesilleri devam ettirmeli nesil vekilleri.
Ine solar ýok. Ine ihlasam mene bu ýema 93-nji ýylyň ine 5-nji awgustynda dogulun ýigit. Ol häzir gollary masalan içinde çağılan terbiýe berip oturmaly ýigit. Allaw ýolu, ýa mezurçuluk bilen orsiýada gidýär işlemäge. O taýda da allaw ýolu bilen mene durma diýip ben bäriýan naky ýere salyp saklap aşyl suwuzy şo taýda mezur edýäler kontrakty gol çekmäge uruşa gitmek üçin. Allap mullap pronto da bolmordyň. Aýdan o taýda akop gazarsyň ýa bäde tyýl oturarsyň diýenler. Bahana bilen allap äkitip bilen Türkmen ýigitlerini ine oda sokýarlar. Diňe Türkmen hem de o taýda bütün Merkez Aziýadan in köpü ine Özbegistanyň bilen Kazakstanyň Adrak emma Kırgızlar köp täzikler bar. Şun sany bizim Türkmen ýigitlerimizden. Ine şu mesele biz şunu ýene döwürge dolanyp gelmekçi bolýar. Ýagdaý gaty agyr Türkmen tarapy diýilde emma ol hökümet diýmedilen barana olur. Şu näçe ýurdun içinden ýaşaýdy, ortaýda çykaryp bilseler şonça şat. Bu ýigitler ýurdun içinde ýaşata otursa, iş talap etjek, hak talap etjek, hukuk talap etjek. Şoň üçin bir gözünden gaýyp edip ura diýalar. Ýurdun daşyna onu otak barana da iş bahanasy bilen uradylýar. Emma faktyk iş ýerinde şu ortaýda gidilen %90-syny şol barana näýe hasabarlyk çaydan soň bulan möhletde bolmaly. Şu dolýança eýer bulany bir bahana tapyp şu kontrakty gol çekdirme mezur edýär. Ine netijesini görüp oturdyny. Ajahan kardeşim sen aýtdyň näçe wagt boldy oğlum şu taýda Orsiýada baryp şu taýdan ýagny uruşa uğradylan döwri onsaň insan köýde habar alan wagtyndan bäri näçe wagt geçdi. Şunu ýurtdaşlarymyza düşündirip berseň ondan söhbetleşigini dowam etdirip. Sağ ol Halmurada, doğru aýdýaňyz. Şu Ihlas Ataberdiýew men oğlum 2024-nji ýylyň 13-nji noýabr güni Russiýadan, ýani Kurskmi, Pokrovskmi şo ýerlere uruşa uğradylýar. Ondan biz hepdede bir iki tapar habarlaşyp, gepleşip ol elinde telefonum ýok. Ýöne komandiriň rasiýasyndan jaň etmäge komandiri ruhsat berýän eken. Onda da rus diline gürleş diýip aýdýan eken. Rusça gürleş, türkmençe gürleşme diýip aýdýan eken. O ýerde de gürleşende bir kakoýta bir 10-20 sekund ýaly. Ondan uzak däl. Gowumyň gowy barmyň bar, niredesiň diýsen, niredediginem aýtmak gadaganmyş. Şondan sonra 2025-nji ýylyň mart aýyna geldik. Mart aýynyň 1-inde de şu çağa ýene jaň etdi. Şo komandiriniň rasiýasyndan. Şo ýerde indi biz okuň aşagyna däl de biz bir neme ýere bir rahat bir ýere alyp gitip barýar. Eje alad etme, hemme zat gowy diňe dilet diýip aýdan sözü. 2025-nji ýylyň 1-nji mart güni. Ine indi şondan bäri hiç ýyly habar ýok. Ya yaralandymy, ya öldümi, ya bir ýerde neme podwallarda saklanýarmy, o hakda da hiç ýyly maglumat ýok. Muny biz Ukrainanyň ýani ýaşamak isleýärin diýip "Хочу жить" diýip bir programmasy bar. Ukrainanyň döwleti ýürüýte şonu şu rus eskerleriniň ýani tokoýlarda ölüsini toplap, şo ýerde DNK-syny, ganyny barlap, her bir janyň aladasyny edip Ukrain tarapy şo programmany ýürüdip otyr. Biz şoňa şo ýerde anketa doldurduk Halmurada. Ondan soň şo anketadan 2026-njy ýylyň 10-njy ýanwar güni şu ýakynda habar geldi. Bu şahsy hiç ýerde ýok, ne ýesirlikde ýa plen düşmendir hiç ýerde ýok. Biz maglumat hiç ýerden alyp bilmedik ýöne. Ýene de şu saytda bolmagyňyzy haýyş dediz, belki bir ýerden çykmaly, nerede bolsa da diýip diýip bize atwet berdi, jogap berdi ýani. Şo ýerde şo programmany şunkun naş etdi. Bizim çıkalgamız diye da yanlışmasam Türkmençe. Doğru. Şo programmany alyp barýan Irina Krenina diýen gyz
şeýle bir jogap bilen bize yüzlendi. Şu nemeden ayrılman, belki şu yerde bir yerden hukman çıkar diyen. Biz hem şoňa umyt edip şunkugün şu otur ýöne näçin şu Russiýadaky Türkmenistanyň ilçihanasyndan hiç açan ses çykany. Hiç mi wyjdanyňyz ýok sizin? Halmyrada men şu ýerde bir agajyk gaharlansam, bağışlarsınız ýöne watandaşlar her bir ene maňa diňe men däl, maňa menzen başga da bardyr bir näçe. Ana 170 diýip biz çykardyk da bağışlan watandaşlar, men özüm taklap bilemek şu wagtlar. Biz gece gündüz uklap uyku ýok maňa. Şu ýerde 170 sany ene hatta 170'den 360 näçe sana şoň sanawyny gurucu meclisiň agzalary şolary bir ara getirip şu sanawy çykardy. 360 näçe san türkmen watandaşynyň. Şu Ukraina olur yesir düşen. Men Ukraina yesir düşen bolsa şu elimşeyle çarpıp begenjek oğlum eger şoňa yesir düşen bolsa. Sebebi Ukraina Ruslardan 100 gat ýokarda. Düşünjelerim, bilimlerim, ol yesirlere seredişlerim, yesirlerin imitlenişi, yesirlerin nähili gün geçirişi, durmuşlary barada her gün şol programmalarda berilip dur. Halka yetirilip dur. Bilgileri yetirilip dur. Aýöne Rus tarapyndan ýa-da bizim Türkmenistanyň Russiýada bütün bir binany eýlep oturan şu ilçihanasyndan hiç ýeli ses ýok Halmyrada. Hiç ýeli ses ýok. Bizine bir ýyl bäri biz şonu çykyş edip aýtyp berýärdiz halkymyza. Ne şol 170 sany ýa 365 sany türkmen watandaşynyň ne hossaryndan ne başgasyndan ses çykypdyr. Men şu ýerde şol naş wagt şol bizim çykalgamyz diýen programmany izarlap oturkam ýene bir türkmen watandaşynyň bu da öňümden çykdy şol türkmen watandaş, Türkmenistanly diýilen ölen Türkmenistanly ýaşaçyk oglan 1999-njy ýylda doğulan Rahmanow Maksat Ýazberdiýewich. Ýene gaýtalap aýdyn watandaşlar, belki hossarlary bize serederler, bizim bu gepleşigimizde seredip tanış bolup bilerler. Rahmanow Maksat Ýazberdiýewich 1999-njy ýylda doğulan, çağa 2025-nji ýylyň 1-nji ýanwar 1-nji aýynda wepat bolupdyr. Ukraina garşy Ruslaryň şol söwüşinde wepat bolan çağa. Bu da hani şu ýerde indi ilçihana nerede? İlçihanan hiç mi ýokmy wyjdany? Erter kanunyň öňünde, ýa-ni insanlaryň öňünde jogap bermeseňiz hem kanunyň öňünde diklenişmeli bolar. Kanunyň öňünde jogap bermeli bolar Halmyrada bu zatlara. Meňe hiç aklyňa sygjak zat däl bu zatlar. Bu cinayet diýip düşünýän mene. Halmyrada başdyna siz hem sözüňizi dowam etseňiz. Apola. Sağ ol kardeşim. Batgowy atlap geçtin ene şu yanvar aýynda da insan kyny şol wepat bolan türkmen ýigidi bar. Yani Ukraina urşunda git. Adın familiýasyny aýdyp berdiňiz, Rahmanow Maksat Ýazberdiýewich. Belki on en atatı bilýänem däl, konkursda da. Sen bular iş diýip gidýärler-de Orsiýada. O taýdanın ejetine kakasyna aýtmajak bolup, düşen gününi, o meni işläp ýöne, okap ýöne, bir okumagyny oklanan mesarupka, öwelenti, mesarupka diýildi. Ýa şo niýet bilen urşawrady. O orsu üçin türkmen bolly bolmady tapaldy. Türkmeniň özüne gerek garşy hökümetlik özüne atlandyrýan guramaçylykda jenaýetkär topara. Näçe köp ýigitler gidip şo taýda wepat bolsa şonça ene bir ýigidine ýaňy 26 ýaşynda bolýardy. Şeýle-dämi? Şu wagt soňky wepat bolan. Hanymyň maşgalasy, hanymyň gelini, hanymyň en atasy, han doganlaryň habary barmy? Ýok. Men üçin setin çykarak. Türkmenistanyň içinde näkeleri de men şeýdip ýüzlenesim geldi. Sen haçan ogul gyýdynda eýeli geçecek. Näme üçin şurup Orsiýa dogry diýen
Deyip menine dilim sıpırlı soňky şol taýda 20-nji ýyllar uruş başlanýar. Uğratman adamlary şol iş bahanasy bilen soňra mezur edýärler. Kontrakta gol çekyp uruşa gitme. Ya jüwlerine bulan ýanky tiryekmi başga bir jetip oklap mezur edýärler. Ya ene sen möhletin östüden basar tutar gasar az takýarlar, urýarlar, ýenjel. Bara şu ýigitleri ozon Türkmenistan'ı gün görmedik nereselerini onu uruşoklayalım. Ama şunu eýele etmeli adamlar, hükümet şoňa geçmek hem ýene bir dadaýdy, ýurtdaşlar bilmekleriniz üçin ýa-ni ihlasyn kakasy gidip portretde ýörete iýdim salýan men oglum bar ýemini tapyň şunu diýip. Olam hiç de tapmaýdy boş. Hep hiç kim jogap bermez. Olur milyonlap sürüp otuyor. Mesaruf'a orta onun içinden yemeden bir tamanın inne gözani alıp yetkiymedi. Elbette dünya ıhlatı değil. Beyle ki Türkmenlerim gözlap diyor. Yut tutmadık yerimiz kalmadı. Hani Aycak'ın kardeşim Ece hukmunne ya ene hukmunne ödeden işlerini aydı otu. Biz berde öyle işlemi dedik. Oğlunun ya beyle ki Türkmenlerin iyinin çalıp otuyor. Yani esası da şu zatları duruzmak için, şu uruşa gitmeden kazanmak için anırda şol özün hükümet deyip atlanıryan jenayetkar toparın hareket etmeli zerur. Gerek değil, zerur. Şolun eýel gitme. Näme üçin? Orada Türkmenistan'ın esası ilçihanesi Moskwada, soň beýleki uly şäherlerde Leningrad'da, Kazan'da, Nizhny Novgorod'da, Otaýda, Bytaýda, hatta şol Dalnywostokda da wekilçiligi bar. Olur näme çeredi? Onu näme üçin Türkmeniň gaznasyndan aýlyk alyp oturýarlar? Halkymyzyň göz ýaşyny inni bolsa ganynyň ýemekine. Sebäpler bar. Ha? Şolar eden haklar. Öne Reşit Meretov näçe ýyldyk. Siz özüňize aýtdyňyz. Ve bizim berdim bir näçeýle gaýtdyk. O eme amana geljek başlan bol haramdady da. O Türkmen ahiri bir gün öyle aýtyn oňa topuğundan bildirýän ýeri ýok. Näçe köp Türkmen gyrylsa, şuňky jenayetkar topar üçin şonça da peýda edip. Ol ýurdun içinde galsyn, aýarlar, ýaşlar, çağlar, olary peýda olar, ondan üçin bol gyrnak edip. Emma şol ýankyny eline ýara galyp ýa onu sonra biljek ýigitleri hany okupýarlar, okumy bilen. Ene şolong ýöredýän goşa durmak üçin näki döwlet siýasaty. Halkymyz bir gyrgynçylyga berilen bir genosit ene hakyky Türkmeniň üstünde açandan bäri oýnalyp gelýär. Şunu bizim halkımızın düşünmeye gerek. Ýöne şol wedi peýlep oturarlar. Oldyň Reşit Meretov deýişler. Şoň elafyrnak, bolasyrnak äkli özün men o diplomat ýa men konsul ýa şol konsullyk işgär diýerler. Hemmäňiň adyňyz, familiýaňyz bar. Siz nire kaçıp girer desip taparsın. Bir azıcık sabır edin. Yine çekip ceviriňiz gaty agyrdyr ýöne şonu çyňsama. Şuň kun enilen göz ýaşy tili gark eder hemmäni. Ýani onu men aýtmakçy şu. Başga diýjek badyň şu taýda o Türkmenistanyň ýemelerinden saýyş eden peýdaty ýok. Men diňe Türkmenistanyň içinde en atalary ýüzlenmekçi bolýar. Aýrat edin, ýurtdaşlar, uğratman çağılaňyzy, aýarlaňyzy, kakalaňyzy ortaýda. Gazanç ýok. Ol bir gapan sıçan üçün kapan gorulýar, şoň peýnir ötürülýär. Ene şo peýnir satyle iş berjek diýip ağlap äkidip, bular hemmejin biýleri ýa ilçihany Moskwada Orsiýadyň hökümetine tapşyrýar. Tarlyk ministrligi. Ene şolar şu samalyot bilen geldi, çay möhleti bar. Onun ýaşaýan ýerim belli. Onu bular Paris'e geçirdi. Paris'e borsam şolar ýygnap, 3 aýdan soň widan gotardy, näme üçin gitmedin? Sen türmeye başlık ya da kontratın uruşa öldün diye. Yani aylık verir, pul verir. Bir kısana Türkmenen koyupdurlar acıkın. Ama bir yerin korkadıpdır, uruşa gidip iki gözü kapır kalıp, elim ayağım yolunup mu? Sonra şu şeyden için bile diye, yine de iki otağını cay verdi, Orsiýadyň garajdarlığını verdi diye. Sonra begeniye, uruşa gidip, bir günah halka otardı, atıp öldürüp daydı. Hem özü mayıp geleni, onu yaktıcakar garankı ölüyense. Sol sotaydı, orsun yemezini garajdarlığını almak için. Sen öz yurdun garajdarlığı vakı beyleki, ne emetsin?
öz hak hukuky üçin göres, sen öz Türkmen halkyny üçin nädime, öz maslahaty üçin näme şu taýdy, eliň aýagyň ýa gözüň gakyl bolmady. Gidip orsa hyzmat edip, mene şolar ýalyna ömrüň ötünçe maýyp bolup galy. Onu ekrana goýaly. Ene seredim. Enne beýdeklerin pikir edýär. Ay, ölmesem böyle yaralı bolup gelsem mene zaý berjekler gerçde alyp berjek. Aşon özelimiz bilen gurumuzda bolmaýar, ya gelişmeýär. Ýeriň astyna baýlyk trilýonlar bar. Bir Türkmen bir gapysyny talaban durmalylar. Bütün dünýäde Türkmeniň gapysyny talabançylyk etmeli. Aýlyk güllük kazanmak üçin. Bolmalysı şol. Hakykatdan bizim ýer asty ýörüsli baýlyklarymyz göz öňüne tutun. Ýana bular bizim halkymyzy ine mahallyny 35-36 ýyl bäri şowa körlükde saklap gelýärler. Bilmesem, görmesem goloýuna gelmesin dip. Özlerim hanyň sagal meslegine ötýärler. Bulara bir diýenimiz ýokmaýar. Ýöne bir ýatlatmak borcumuz we pardymyz bar. Çekçek jezanyň gaty agyrdyr. Ene şonu aýdyň. Ol o taýda ihlas ýetirim boldy. Ýene de müňlerçe ýigitlerimiz sol urşun kaşatyna sokulýar. Bular hemmejini hasaby soraljak, bir hasaby. Geçecek ýeri ýok. Ana ýeşerde şöyle hemmece ady family edip bizde bar. We papalary Ukraina çykartdy DNK-syny alyp goýar. Soň en atat anyrda Türkmenistany tapylaryny oň jesedine şutaýdy kendi. Bilmek üçin. Orsa gerek gel olur. Meydana öldürsün, taşlap gidiyor, itiydin, kuşuydin, aladasına däl olur. Ya hemmeten alıp bir çukura kapıp üstünün buldozer sürüyor. Bunun 22-nji ýylyň ahyryna ýa bu habar geldi şol Ursiýan ýerlerini peredwezna krematori diýip aýagy üstüne, maşynyň üstüne ýanyp duran peş var. Ene ölüler soňoklap şondan ýakýanyrsa onu külü çykýar. Ene şolar ýaly jenaýetlere de başyran orstiýetler. Onun için enatalar sizden ýene bir ýerde haýyş edýär. Najagyň gardaşmam ştaýdy. Çağılanydy, oğulluňyzy, erleňizi, atalaňyzy uğratma şol uruşa. Orstiýet şol uruşuň kul. Siz o taýda gadan jedip, jaý çaljak ýa maşina aljak aladaňyz ýok. Beýtmän şunu ýurtdaşlar. Biz odanam gyrlyp şu derejege geldik. Şuň kul şol 89-njy ýylda Türkmenistana geçirilen iň soňky açyk ýylat ýazywyny 4 milyon 860 000 adam vardı. Şimdi solum yok şu maliye 36 yıldan sonra, 37 yıldan sonra. Çok yok şu derecede de maşaktı. Şimdi buna kuruşta 40 motorsa, anhanı Türkmeni tohumluk yigitler. Yani efendim. Kursulattan aladasın edin. Biz o zaman bir küçücek devlet ullukan bağlı üstün oturun. Öyle ayçak bolyanım son, ayçak kardeşim, sizem ne ayçak bolsanız, o aydın, tam şu bile cemlaylı olmasın. Sağ ol Halmurada, köp beren gurrunlarımız üçün. Şu ýerde bizim meclis agdalarymyzdan biri arada gurrun berdi da. Şu wagtam Russiýada ýanky 3 aýlyk viza bilen giden Türkmen watandaşlary 3 aý diýileniň 3 günçede ýok geç gidip durul. Şolar dokumentsiz galan üçin ýanky bir inşaat diýedi türklerde neme guruluşuk zaborunyň içinde geçen daşary çykyp bilenap diýär şolar. Näçe müň sany türkmen watandaşy şu ýerde bir oğlumy tanışmy şu ýerde iýje eşeklerini diňe şol oğlan ýany Türkmenistandan barypdyr Moskwa. Şu ýerde de şol getirip berýän eken iýje eşeğini. Ana şol näçe müň sany Türkmen vatandaşı dokumentsiz galan. 3 ay geçiyor, ondan sonra yurda dolanmıyor ya da vizasını uzatıp geleyin diyen düşünce yok. Şoň bilenem şu an zaborun içinde bir kuruluş, ulu bir kuruluş zaborunun içinde daşara çıkıp bilmeyen polis gelse bir yerlere gizlenip şeytip yaşap görmüşler. Yine vatandaşlar Türkmenin gelen yağdayı. Yankı arada bir sosyal medyada bir adam näme üçin Türkmen zenanlary daşary ýurda çykýar diýip nemetdi da çykyş edipdir. Biz şoňa garşylyklaýyn bir video çykartdyk. Vatandaşlar, diňe Türkmen zenanlar däl daşary ýurda çykan Türkmen bütün bir owa boşak galan mar taraplarda. Bütün bir owa erkekleri şu Russiýa gidip ýok diýär. Owan bir tutuş bir owan ilaty ýok diýilen ýaly diýär. Owalar boşak galan. Şu derecede Türkmenistanda
işsizlik, açlık şu zatlara mecbur etse de Türkmen vatandaşlarının gitme şu yurtlara Rusya hatta şu Rusya gitmezliğini biz näçegedek aytyp berdik. Şu ekranlara çıkıp kengedek aytyp berdik vatandaşlar. Eğer dinlemeyen olsalar şu Halkın Sesi media kanalımıza girip yine de dinlemeklerini şu yerden maslahat berýäs vatandaşlar. Başga Halmyrada şu temadan indi pikiriňizi aýtjaksaňyz aýdym başdyny goşuklaryňyz bar bolsa. Bir jümle goşaýyn. Ine şu mahal Orsiýada gidýän niýerler bir ýigidi uğratmak üçin o taýda viza düzeltmek üçin $1000 berýär. Kesinlikle. Moskwa uçak ya Kazany uçak bileti üçin ýene $1000 bermeli. Ondan o barıp düşenden soň Orsiýetdäkine ýene $1000 bermeli. Arasy var şu maşyk şu zatlar gurmak berýär. Ene $3000 gitdi bi barýança. Ondan 3 aýyň dowamında. Hem şu bereni ýygyna gaýtyryp almaly. Hem ýene de ýygyna gaýtyrlara näme gazanç edip biljek. Bir özüňiz yurttaşlar bir kelläňizi, akylyňyzy işledip göräň, sanaýym öňüňizde kalkulator alyň. Mümkin işlerle. 3 aydan soň 2 barmagy burnuna sokup ýygyna da gaýdyp bilenak, ýygyna aklylar bergiliň. O taýda da galyp bilenak. Eýem sen bizden döwdi, sen polisiň elinde. Ya urşa gitmeli, ya türme gitmeli. İkiden bir. Urşa gidende de burada pul tölenýär, alýa soňam ýitirim boldy, ýitip gitdi biz bilen zat. Ýitirim boldy diýende de ýygyna aklylara hiç kömek ýokdy. Ondan Türkmeni kim o taýda Orsiýetden pul töledjek? Ene öldü de birinin oğlu. Kim töledjek? Hanany şu Enişmat 1770'de Enişmat 360 boldy. Şu haýsy birine eýelik etdi Türkmen hökümet diýil ýani. Haýsy biriniň ýygyna galan en atatyny el kömegine etdi, pul kömegine etdi ýa şolary eýelik etdi ýa arka durdy ýa şolary ýaly beýanat bildirdi. Ýok. Maňa arada bir ýazypdyr. O näme diýsen ýa diye bunları diye arka duranmalıyandı. Gitse özleri gidiptir yani bunlar hükümet uğrattı diye seret. Tapyan görürüm. Böyle yani ben sana şutaydan cevap vereyim. Eğer yurtta iyisi olan varsa, rahmetine göre kazanç var olsa, hemçin o adamlar çıkıp ortaya da gitmeli ya başka bir yurdu ya Türkiye. Hani iş orunları. Ne? Bunlar ağzını köpürcükledik görüle ya. Özlerine gedip gelen hem zat var, halkı gedip gelen de hiç zat yok. Halk yolundan çıktı, yere esik, yere iyimit tapanadı. Bunlar olsa, ne diye, özleri gitti diye. Haýsy birine Türkmen hökümeti saklasın diye. Sen borcun var son grazdalara eýelik etmek. Sonun niýnire diýeni näçin diýeni näme bolýany. Siz jogap ber, şoň üçin o taýlarda ilçihanlara bir topal ýal ýagasyny saklap oturýarsyňyz. Türkmeniň gaznasynyň hesabyny. Siz şu zatlardan biraz baş çıkarıp yurttaşlar o taýda näme üýsüp ýatan harman pul ýok. Ol salgym sizi anlap şutak uğradyarym. Sizin hasabyňyza sizin döküljek ganynyň hasabyny özüne pul ýasaýar. Bolly indi odal mal sewdasyna edilýän bolsa adam sewdasyna geçdiler bir näçe ýyllar bäri. Şunu gözüňizi açyp düşünmeklik bilen kabul edin. Men şu taýda durayyn. Aýjagan Tawul kardeşim çağıran üçin sağlıklı görsen yurttaşlar sizin oturun görün dinleyen özünüze gerek netijeni çıkarın sağlıklı görsen. Sağ ol Halmyrada. Şu yerde yine bir men kıysaçık bellep geçeyim. Şol ýanky bir gurucu meclisdäki vatandaşymyzyň gurrun veren Türkmen vatandaşlary var Moskwada. Ýanky guruluş zaborunyň içinden daşara çykyp bilmän gorkup dokumentsiz galan yurttaşlar. Şolaryň hem ertir uruşa gitmejegi hiç ýerli garanti yok şolary. Sebäbi köçe çıksın çıkmasın polis gelip bir gün yakasından tutup alıp giderler şolary. Şu wagt barka sebäbi Rus hökümetine diýýär, şu Putin'e diňe san gerek. Diňe Ukrainlere şu uruş başlangynyň aýtyp başlady. Men etten divar örjek diýdi Ukraina bilen. Araçayamıza etten divar örjek diýdi vatandaşlar. Şoň üçin hem şonam etip dur. Sebäbi öz halky ýok oň içinde. Hemmesi ana 10 olay oblast var Russiýanyň içinde hemmesem ýanky başga bir milletlerden emele gelen
Russiýanyň öz territoriýasyna ýaşan üçin şoň ýaly. Şoň üçin olara adam sany gerek. Şolara şu et bolmazlygy üçin ýene de biz şu ýerden ýatlatyp geçýäs watandaşlar. Sebäbi şol Russiýa gitmän. Eger ene atalaram bolsa göý bermesin. Ýene bir gedek ýatlatyp geçýäs. Sebäbi men özüm liçni ene hökmünde ýanky 170 däl 360 näçeden geçen türkmen watandaşlarynyň sanawyny, şolaryň ses çykarmayan hossarlarynyň adyndan men özüm her gün ses çykarjak watandaşlar. Sebäbi men şu ýerde aýtmak isledýän zadym şu Reşit Meredow, Taşary işler ministri Reşit Meredow Türkmenistanyň. Şoň garamagyna Russiýadaky baş konsuloslugy. Men iki elim şolaryň ýakasynda boljak. Sebäbi men oglumy talap edýän. Tap bermeklerini. Ýene şu 170 sany, hatda 360 näçe sany türkmen watandaşynyň spisaklary bar bizde. Siz şol adamlaryň hossarlarynyň öňünde wyjdanyny hiç ýyly bir nemetmeýän bolsa, onu men siziň ýakaňyz, men elim siziň ýakaňyzda boljak watandaş. Konsulluk. Russiýada oturan baş konsulluk. Men elim hemişe siziň ýakaňyzda. Siz göne kanunyň öňünde, konstitusiýanyň öňünde de jogap berersiňiz. Ol hossarlarynyň öňünde jogap bermeseňiz bermän ýöne. Bir gün geler ertir, hökman konstitusiýanyň kanunyň öňünde dik durup jogap berersiňiz. Şoňa da biz bu zatlar gorkutmak üçinem däl. Bu zatlar hökman bolmaly. Hökman boljak zatlar watandaşlar. Şu ýerde kardeşler onu Halmrada başga goşjak aýyrjaňyz ýok bolsa, men bu gepleşigi entek ýene dowam ederim. Konsulluklaryň biz wagtymyz az bolan üçin Halmrada başlan sizem şu ýere azara goýup çağıranymyz üçin başlan. Siziň sebäbi bir giden işiňiz bar. Bir giden işleriň üstünde işläp oturýarsyňyz. Ýene de başga gurju mejlisiň kardeşlerimizden işläp otur. Şoň üçin siziň gymmatly wagtyňyzy alyp şu ýere çağıranymyz üçin başlan. Halmradaga şu ýerde men eger goşjak aýyrjaňyz ýok bolsa jemlemek isleýän her bir masalada Oğlum yok bärde başlamak toramak gerekke. Ol men borjum halkymyzyň öňünde bir borjum ezlip. Milli Halat Komiteti şu kalwynakyna diýe çağıran üçin ören minnetler. Ýöne şu wagt ýoklu ol hakykatdan şeýle bir sutkada 24 saat bar bolsa işimiz 30 saat barman. Ýöne şoň üçin onu da bir ýesirlik meselesi iň agyr meselemiziň biri ýurdumyzda. Ol sen ýüzüň diýip aýtdygynda kardeşim, ol bizim halkymyzyň tragediýasy. Şoň üçin şoňa näçe çarçylyk tapyp bersek, şonça saat bir ömür halat edip bilsek, bir gelecek görüp bir näçe wekilini halat edýär şuňky. Şu arada gidýär mesele. Sağ olun, geleniňiz üçin, dinleýäniňiz üçin ýurtdaşlar saglykda görşerin. Senem sağ ol, ajagy gamgyn bolmak, bular uzağa gitmedi. Bular uzağa gitmese görnýär. Sana aýdyn. Sağ ol Halmrada. Şu ýerden ýene bir gedek ýatlatmakçy men watandaşlara. Şu ýerde şu bizim halkyň ses kanalymyza gelip öz pikirlerini dem ýazyp bilersiňiz. Türkmenistanyň içinde gorkup ýaşaýan bolsalar, ýanky Russiýadan Ukrainaga gidip ýesir düşen watandaşlarymyzyň hossarlary bar bolsa seslenmeklerini şu ýerden haýyş etip ýüzlenýän. Bir de ýorumlarda da ýazyp bilersiňiz, ýoksa şu bizim mediadaky kanallarymızda bir näçe telefon nomerleri bar. Belki şoňa jaň edip habarlaşyp bilersiňiz, öz pikirlerinizi, öz hossarlaryňyň nähili ýagdaýdadygyny bilmek üçin şu telefon nomerlary jaň edip hem habarlaşyp bilersiňiz watandaşlar. Hoş sağ bolun onunla. Her bir ojaga hemişe saglyk, her bir maşgala arzu etmek bilen şu gepleşigimizi jemleýiz. Halmrada Abdurrahman bey köp sağ olun gelip öz pikirlerinizi paylaşanyňyz üçin, watandaşlarymyza ýetireňiz üçin, geljekki gepleşiklerimizde görüşençe hoş sağ olun. Sağ olun.